Sonra ahalteka atlarına ayratin kadır koyyan kahraman arkadağımız atçılık toplumuna behişli bedevlerle didarlaşıp hanne gatli bedevi atlandı. Kahraman arkadağımız insan kılıklı bedevülen bir sellem gezimetti. Bu görünüşler insan bilen bedewin birik birige bolan garyşynyň çuňgurdygynyň aýdyň nişany urly. Häzirki döwürde ýurdumyzda gahraman arkadağymyň başyna başlan giň göçürli özgörtmeleriniň arkadagy gahraman serdarymyň paratatly ýol başlygyna üstünlikli durumşa geçirmek netijesinde ahaldeki bedewleriniň halkary giňişligindäki awraýy belinde göterildi. Ahaldeki bedewleriniň asyl mekany bolan ýurdumyzda bugra degişle alınıp balyan işler, halkary hyzmatdaşlygy üýtüşiň täze derejesine çykdy. Mälum bolşýaly, hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň geçen ýylyň dowamyna ýerine getirilen işleriň jemlerini başlanyp geçirilen mejlisinde 2026-njy ýylyň garaşsyz baky betarap Türkmenistan bide watly at muradyň mekan diýilip aglan edilmegi münasibetli atçylyk we atly sport ugurlary boýunça şäherleriň meýnamasyny tasdiklamagy bu ýylyň şanly wakalarynyň üstüne getirdi. Aty teýsemek boýunça baý tejribe toplan gahraman arkadağymyz bedewi gorgunlygy berdi. Bu ajaýyp görnüşlerde ýetişleriň bilentliklerini nazarlayan ýurdumyzyň okkunlyk adamlary öz beýany tapdy. Munyň özi bedew wadanyň garaşsyz baky bir tarap watanmadan sazyşly ötüşini alamatlandyrýanlygynyň nobatdaky beýany urly. Bugünler bir gözel künjekde insan ruhuny ýakymda täsir edýän howa gurşawy emeli geldi. Gahraman arkadağymyz hanne gatly bedew bilen gedilenjini tamamlap, garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew watly at muradyň mekany ýylyna atçylyk ulgun boýunça bir näçe halkary çäreleriniň meýilleşdirilýänini bellep, olaryň guramaçylykly geçirilmegine, çärelerde behişli bedewlerimiziň dünýä ýüzündäki awraýynyň öz beýanyny tapmagyna, bu işlere degişi ugur boýunça bilim alýan talip ýaşlaryň işin çekilmegine zerur üns berilmeligini belledi. Gahraman arkadağymyz bu babatda degişi ýol başlara bir näçe üýt netihatlaryny berdi we olara alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu edip bir yerden uğradı.